Salam aleykum mehribany ileşler tagamana turanmysyňyz? Biz siziň ähliňizde jan saglygyny artgal döwletçiligi, maşgala agdybiligini arzuw edýär. Mehribany ileşlerine biz siziň ähliňizi sunugata siňen ömürler atly gepleşigimizde seretmäne çagyrýar. Mehribany ileşler, biz gepleşigimiziň sanyny ýazyjy, dramaturg, ustad, rejissör, özüniň bir döredip giden keşipleri bilen biziň ýüreklerimizde ýaşaýan Türkmenistanyň halk artisti Alty Garlyýewa bagşladyk. Mehribany ileşler, inha şu gün köwnüde biz şu Alty Garlyýewaň ömrü döredijiligi hakynda bir söhbet etmek maksady bilen bir näçe mehmanlary gepleşigine çagyrdyk. Idi ileşler gelin häzir men sizi olar bilen tanış edeyim. Mehribany ileşler, näme göreňizden hem tanansyňyz, men ýanymda Türkmenistanyň halk artisti Halypamyz Beýi Gülmuradow otyr. Ine şeýlekem Mahtumula Dynnaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň dosenti, hukuk ilmlarynyň kandidaty Aşyrgelli Jumaýew, Türkmenistanyň atgazanan medeniýet işgäri, biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň uly mugallimi Gappar Hümmedow. Hormatly mehmanlar, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Alty hakynda, Alty Garlyýew hakynda aýdara zat diýsen kän. Sebebi Altagan bir Türkmen kinosyny dünýä ýaýmakda bir goşandyň biziň ählimizden bilýärse. Şu wagt haýsy filmni alanda da Türkmeniň milliligi onu bir beýan edilýär. Inni ilki bilen bir söhbetdeşigimiziň başyny Gappar aga sizden başlasak. Siziň diýişiňiz ýaly sonra Altaga barada gaty kän maglumatlary bilýär. Umuman biziň tomoşaçylarymyzam Alty Garlyýew barada köp maglumat bilýärler. Onun filmlerini tomoşa etdiler. Indi men şu ýerde Altaganyň bir üýtgeşik tebiği zehininiň bardygyny aýdasym gelýär. O hemme bellidir, ol tejen etrabynyň Babadaýhan eniden dogulýar. Ine şondan soň teatra aşyk bolup biziň Türkmen teatr sunugatymyzyň ilkinji kerpiçlerini oýun adamlaryň hataryna girýär. Teatrda gaty zehinli teatr artisti bolup işleýär. Onuň ýol başçylary görýändirler-de. Alty Garlyýew hem de Galpak Heraýew de bir üýtgeşik zehiniň bardygyny bilip olary Azerbaýjanyň paýtagty Bakudaky teatral tehnikumynyň 33-nji 36-njy ýylda olar rejissurasyny okuýarlar. Ol gelip hem Alty Garlyýew öňki Molany pesadyndaky Türkmen Döwlet Akademik Drama Teatrynda hem rejissor bolup işleýär. Köp oýunlar goýýar. Ine soň goýun Google'un derin öpçüsü var. Özüm Hlistakow oýnaýar şo ýerde. Şol Moskwada bolan 10 günlük Türkmenistanyň medeniýet sunugat günleri bolanyna görkezende Moskwalar gaty haýran galýarlar. Biz köp Hlistacowlary gördük diýerler. Köp teatrlarda, emma Alty Garlyýewiň ýerine getirişýäli Hlistakow görmänekenleri. Hilegar, ýumşak, aýagyny ýuwaşdan başlaýan tilkiýaly bolup, ol Hlistakowyň öz tilkiýaldy häkimi allap, ýani şu piýesaň oýunu boýunça. Şeýle iňçeden nepis ýerine getirilen kesip görmendik diýerdi. Ondan soň teatry ýokary göterip, bu oýunlary goýup awraýda atkazandan soň 1941-nji ýylda Aşgabatda häzirki Mahtumula Dynnaky Sardy Drama Teatry, opera balet teatry açylýardy. Şoňa da onu başlyk etip goýýarlar. Halkynyň halap okan destanlary Şahsenem Garip, Zöhre Tahir, Leyli Mecnun, Urşun Gazak ýyllary uş temasyna bagşlanan Avadan operasyny goýýar. Ol şo ýerdeki Maya Kuliba, Anna Kuliba ýaly zehini aýdymçylary bilen ugurdaş işläp operasyny götüren beýik derejelere götürýär. 1956-njy ýylda Türkmen Film Kino Studiýasynyň ýol başçysy belliýärler. Alty Garlyýew gelenden Türkmen Film Kino Studiýasynyň guramaçylyk meselelerini, derejelik meselelerini çözüp özüm
1957-nji ýylda Aýratyn Tapşyryk adly ilkinji filmin surata düşürýär. Ebedilige ädilen Ädim adly film Aýgatladyň filminiň 25 ýyllyk senesi münasibetli surata düşüripdi. Türkmenistanyň halk artisti, kino-rejissor İlmurad Bekbiyew. O döwürlerden kino studiýada işledim. İlmuradaga ýaltanman, şu kim Aýgatladyň filmini işlän bolsa, şoňa daxil bar bolsa, hemmesi bilen söhbetleşik boldy. Ol bu tarapa Babadyxanada gitdi, bärdäki bile işleşenler bilen malda şo wagt diri. Moskwa gidip Janna Semelianskadan aýnan keşpinde çykşadan, ondan hem söhbetleşik alyp şekil alyp geldi. Men köçede altygarlygyň gözüni ilipdir. Ondan bir näçe günläp atrynlyk bilen ýydyma düşüpdir. Men ähli hereketlerimi tyýyndapdyr. Elbetde menim şo günler köçe çykdygym özümi kimdir biriniň tyýynçy nazar bilen ýyderleýändigini aňýadym. Ýöne oň kimdigini öýdüm. Takyklap bilenmokdum. Ine bir günem maňa Aýgatladyň filmini syýnak üçin çağırjakdygymy aýtdylar. Soňra men işleýän ýerim bolan Türkmen Döwlet Halk Tantı ansamblyna bir näçe adam geldi. Şolaň arasynda altygarlan bar. Впервые я увидела Алтыкарлиева. Men onu öň hiç wagt görmedigim boldy. Ýöne oň şodugyny gördim. Bada-badan. Men ondan Я спросила, şo köçedäki ýyderleýän sizmediňiz diýip soramdy. Ol howwa diýip boýnuny aldy. Ine şolum biziň ilkinji gezek ýüzbe-ýüz bolşumyz. Всю драматическую сцену я не Soňra meni aýnan roluna syýnap etdiler. как в балете. Elbette men bir rol ýerine ýetirişimden göwünü suw içmedikler gaty kän. Эту кинопробу Olar bir agızdan показали, когда men я bir rolun училась в hüddetinden gelip bilmejegimi tekrarlaýar. Nänem üçin men aktrisa däl, tanysçymyşym. Никогда не снималась в кино. Она танцовщица. Men bir rolu oňarjakdygyma, diňe ýetejädi. Bütün dürküle ananýady. Olum altygarly diýdi. Aynen. Artık Aktrisa Annugul Annugulyeva. Altı şeýle bir özüniň kärini, özüniň işini, özüniň halkyny gowgören bir adam boldy. Altı gaty kän okumany gowgörýärdi. Elmidama görseň Mahtum Mulynyň kitabyny elinden aýranatdy. Ondan hem altı alan filmleriniň döwründen özi bazaryny şoňa gidip şoňa gerek şaý sepleri, şoňa gidip şonda nähil şo döwürlerde nähil eşik geýilipdir, nähili guşak guşalanypdyr, nähili ayaga ädik geýilinipdir, nähili telpek geýilipdir. Şonuň hemmesini özi gidip şu halkyň içinde gözü bilen görmese, iki çöýden aňyrsyn nähini seredip, buna ha şo döwürde şunda kılandyr, o döwürde häbi bolan nädir dip, şeýdip şo zatlara çenni özi seredip, özüniň alýan kinolaryny şeýdip işlän adamyň biri. Kino sungatına katı il döwürlerde geldim. Entek men 10 ýaşymdadım. Ine bir kino studiýada belli bir kino rejissor
Hanel Aga Hanov diyen rejissör vardı. Ol çol Daşar Yurt filmlerini, yankı Ort filmlerini, Kazak, Kırgız filmlerini Türkmence tercüme ederdi. Ine şol Hanel Aga Hanov meni kinostudiya çağırdı ya. 10 yaşım doğrumdu. Şondan ehli sıfır çağın keşfini tercih etmeli onu. Ine şondan son yankı her bir çağ filmini men tercih edip başladım. Şol wagtlaryň Altıgarlyp, Nurjumal Söýünova, garaz hem aktyorlar şol tercih ederdiler de. Şonluk bilen ýa-ni men kino sunuwatyna aralaşyp gitdim. Soňra 10-njy sınıfy gotaryp ýa-ni mektebden boşandan soň men şu kinoda işlädim bildi. Ýa-ni şol wagtlar men Altıgarly bilen tanıştım diye oğlum şöyle tercüme katnardı, tercüme ederdi kinoları. 58-nji ýyly şu orada. Yine ol Altıgarly şu Tuştoyny man gowurýatdy şu. Yani kinostudiýanyň içinde bir o tuğdagacı vardı şoň aşagyna ömür kuş oýnaýardylar. Yine barsam ýa-ni Meret Atahanow bilen kuş oýnaýardy şu wagtlar. Birden bir yaş oğlun ne barıp bolýam oň ýanyna. Ay garat ýüregime döp, ýa-ni bardım. Altaga diýdim, "Salamu aleykum." Ay salam diýdi, salam. Men diýdim, kinoda işledim gelýär. Şu işte. Göne. Beh etdi. Şoň üçin diýdim, ýa-ni siz kino alýaňyz diýişdim. Ýa-ni menem diýdim, inşallah aýdyňyz diýdim. Yani yüzüme teretten bor dedi İlmurat dedi. Tanıya da bir yani tercüme edip dedim. Onun dersine ertir geliydi. Özüm dedim yükleyip geliydi. Ders dedi kuma karşı dedi. Ne şu atlar 58-nji ýylda ayna filmini turuta düşürüp başladı. Ne şol men yani kino sunuwatyna birinji ädim boldy şonu. Soň inniki filmim men aýgyp berdim. Ol film yaman agyr film. Onda men eýem rejissörüň assistenti boldum. Altıgarly diýilen adam şol agyr filmde men düşünüp galynda ýa-ni şeýle giňdim edil şu giden bir beýik dağlar bar, giden tolkuna deňiz bar. Şol häsiýetli bir giň bir gürlümli adamdy. Yani Aman Tekilow'un aýdan söýleri bardyr ýa-ni Altıgarly diýileni men üçin köpetden şol çür depesine Altıgarly diýen ady goýardym diýerdi. Altıgarly barada bir giden film aldım men. 6-12 ýaşlaryny çoponçuk kärine başarmaly bolýar. Ol çöle gelip obaň şagalaňyndan biloýnan deň duşlaryndan aýra düşýär. Ýöne oňa derek çöl durmuşy altyda çydamlyk, başarjanlyk, erjellik käfiýetlerinden başga da öz baştap tükürewürmek, synçylyk ýaly enliklerim terbiýelýär. Bu amgyr çölle altyň ýalňy sirdaşy gamyş tüýlük bolýar. Ol şonno öz duýgularyny beýan etmekli öwrenýär. Emma ýaş oglanyň kalbyny mewjurýan zeki bir tüýdüge sagardan agdyk. Sebäbi o zekin juda joşgunlydy, hajywlydy, egsilmezdi. Adalatsyz döwrüň emri bilen öňüne böwet basylan şo teýdigidekiniň älime ýaýlasy gelýärdi. Ýöne şo dekiniň kapysyny açmaly altyn açar, häzirlikçe wagtyň elinde. 1927-nji ýyl kämillik ýaşyna kadam basan altyň durmuşyna ýatdan çykmajak waka bolýar. Bapda altyň agasy Beghan aga şeýle urulmaly. O wagtlar adam işleýän zat aňdat däl. Şu hakada orokturup gamysyn diýip alty bilen ikimiz şoňa ora barmaga diýip gitdik. Bir urpla adamyň buğdaýyny görkezse ora barjakmy? Howa biz ora barjak. Alty ikimiz şoňa orok sunugyna durduk da erteden akşama eteli soň Sataýda ora barýar. Akşamda da gelip çayhanada yatıyor. Çayhanada oturup
bir yaş yigit gelip suun azam sepere olsunlar. Oyun görüyordu. Şey dedi öyle altı ona bir began kuş var kuşkada. Began giderliydi. Şunu görelliydi. Ondan ikimiz gittik. Vardık kolun Ayzamal Pestesi deydiler. Altaydı sol oyunu gördü de son oku bağım kadı. Son oku olsa dedi ben dedi şu orak kutorağıma gidecek sonra dedi. Orayı anan görküden yerine orup kutorduk. Ondan indi tezene aytmaksa tezene aytsak tırkaşıp kolun altı min tezene gidecek dedi. Önem çekmeyecek. Ben dedi şu ardiyenin oku var bolsa ben sonra gidecek. Sen tezene bir paralı edemem. Etmen Sataydan oraya oturup haksağımı hazaflaştık boyu alta aşkavada gitti. Benim tezene var. Juwan kalbynna ulardy bular besleyen alty öz maksadyna yetmek üçin yola düşýär. Ve on uly hem çalyşarymly durmuşa tarap äden ilkinji, aýgytly ädim bolýar. Näme altygarly şol Aşgabatda gelip teatr studiosuna girýär. Şol wagtlar Galpak Herrefden artist bolan şuna nähiller bir tür sataşýar da ýanky. Şolanyň şol altygarlyň teatr studiosuna alyp ýanky şol okuwy girýär. Onun 1929-njy ýyl şol studiýany oturýar. Onun ýanky okuwyny dowam etmek üçin Bakuň teatral tehnikumuna girýär. Onun ýanyna iki bolup gidýärler Allah'na daragada bar. Ine şolum gurrun berer de ýanky Bakuwda ýanky okuýuşlaryny. Şol wagtlarda ikimiz hemişe bir jaýda ýaşaýardyk. Şol döwürlerde bir giçene ýatyr kam ýykylyk edip meni goýatdy. Turho, hey doktor, bir bir ýadan peýetden bar, şonu saňa okap berjek. Ondan ben aýtdym, nämäniň giýjäň üçin, nämäniň kitaby, ho, nämäniň peýetleri. Bar ýatdan azar bermeden ewaly maga. Ýok, iň gowsa seni ýene turay. Şu wagt durmadan men onda gaty erbet eder. De. O da indi erbetliň üstüne barylacak bolsanda turay mary orda. Ondan turup mary oturup okap berdim. Men oturup dinledim daga. Bir näçe çiğ yerleri bar eken. Onda da men ona hiç tat diýmedim. Ay manyň beýle ýeri bar, ýa eýle ýeri baram diýmedim. Şol sebäple ondan metip soňundan gaýtalap ýene şo peýetesiniň üstüne soňlar döwürlerde de işläp başlady. Şol peýete barada köp wagtlap dowam edip soň Bakuwga torup gelenseň şol peýetanyň goýar ol. Altygarly diýen adam köp taraplaýan adam. Ine opera baletini görüm. Opera baleti açan adam diýsen bolýar. Şol açylanyna eýen birinji opera şahatyny maryp, Leyli Mejnun, Zöhre Tahir, Awadan operasy şol altygarlyň öýüdi goýýar şu taýda. Kino diýilende näme ol? Kino diýsen ol kino berilen adam. Iň esas saatlar aýdymyzda ýene Dursun filmini alyp gör. Ol şeýle bir şu taýda oýnan. Dursun filmin alanyna ýanky rejissöri Ivanov Barkovdy, altygarly baş rollu. Şol filmle hem döwlet bayrağını alýar. Ondan bizim komandamız algyr kuş bolup hüjüme geçdi. Reşibi kimden ýön götürdi. Ine birdenem uly piýatgelçilik peýda bolýar. Ol şuň gadalan garymdy. Men şobada ýapyrlym da atymyň gulagyna çapşapdy. Gaýrat et. Atym bir çarpaýgandy da şo garymyň üstünden edil kuş bolup uçup geçdi. Gulagymyň duşuna dige şemal suwlaýandy. Ýerime gardy. Ýödünden masok görünýän adam ýok. Olar şol ağal katmyş garymdan geçip bilmedik borly. Ýeronsa. Hey, galynam näme ýene köýse piýatgelçilikler. Olar bolsa algyry kiminiň ýanyna borçy zatlar da. Ondan my? Hani? O, kılcal berik. Al hani. Ine? Wat. Ine deret, näme ýadylgy? Bir maksat kıyınından çıkarma, bir namus bolup yerine salma.
Onu yatta taklacak bolmaly, hemem ödejek bolmaly. Soňra ne udakdaky gelinlik. Ol filmem Ivanov Barkov ya. Onu da ne döwlet iklenji edip döwlet bayrağını alýa. Şey dip bu ne soň Bayratyn Tawşyryk diýen film alýa. Onu Ivanov Barkov hem altygarly iki rejissör bolýar. Ivanov Barkov diýilen adam gat köp wagt aşywatda işleýär ol. Ýani ol altygarly şeýle bir gowurup altygarlyny dildogony aldy. Şoň eline işläp rejissör bolan altygarly. Kino näme diýileni ol gaty kyn işte. Şu gahary şeýle gelirdi oňa ýa-ni şu kelletinde bir ol ýa-ni tamamyny gelýän başgap diýler. Şol gaty gahary gelirdi şunu alyp getmene ýere urup üstünden depelep dal edip bir dep goýberdi. Sen çaltıra alsana çaltıra. Adet ol horuk beta kuraş dur. Bolya mı? Ha, alan. Çaltıra, gide kalma. Gide kalyan, çaltıra kalsana bir çaltıra. Ooo, öldürdüm. Alta hakda kän görünedi götürüp. On ýa-ni sunwato beren wepafy, sunwat üçin eden ýa-ni ähli işleri ummadan kän atýan işleri. Yarmi. Hemme de tayin modu hazır başlayar. Başlan. Motor. Yes, motor. Başladık. Entem kuşlar nendel ami kolgunde. What, bondu. What, yeni de bir gerek. Men ýokary gojaýyny üstünlikli tamamlanmam soň Medeniýet ministrliginiň ýollamasy boýunça kinostudiýada işe başladym. Kinostudiýaga gelip men 6 garlyfyň ýanyna girmäge biraz çekindim, ýagny utandym. Men bu ady rowayaty öwrülen adamynyň ýanyna girdim. Şol pursatda ol öz oturan iş stolunyň aňyrsyndan turdy-da. Egnini içmegini atyp meni kinostudiýaň dürüjülük otaglary bilen tanışdyrmak üçin kinostudiýanyň köne jaýyna eltdi. Oň rejissör hükmünde işleyen ilkinci filmi Ayna adly çeper film bolupdy. Bu filmde artykçalyk hem özüniň ilkinci keşfini ýerine ýetiripdi. Bu wakalar 1959-njy ýylda bolup geçipdi. Şeýlelik bilen 1973-njy ýyla çenli 6 garly bilen ähli filmleriň üstünde bilelikde işledik. Aýatly Ädim filmini ýatlap geçmek isleýän. Esasanam men ýatlap geçmek isleýän filmim Magtymly filmidir. Bu filmde baş keşipde Hommut müllük çykyş edipdi. Biz filmiň üstünde işlemizde Buhara, Hywa şäherlerine barypdyk. Magtymlyň okap bilim alan Şiirgazy medresesini suraty düşüripdik. 6 garly farada aýdamyzy ol sopaýy, edepli, pek insan bolupdy. Men oňa türkmen halkynyň merjen dänesi diýip aýdasym gelýär. Ol özüniň suraty düşürýän aktyorlaryna uly hormat goýýardy. Megerem şoň üçindir, ine biziň filmlerimiz şeýle şowly, şeýle mehirli çykandyr.
Alty garlyk biziň aramyzdan gidenden soňra oň mukamyň syra ady bilen suraty düşüren çeper filmi iň gowy rejissörlük işi hemde iň gowy erkek adamyň keşfini ýerine ýetirji diýen ugurlar boýunça kino festiwalyna baş bayraklara eýe boldy. Alty garlyk bilen egine berip işleýänligim üçin men özümi ören bagtly duýýan. Такой могут сказать все. Men mektepde okuýan Aşgabatda aýdym aýtmaga başladım. Teatr, opera, balet işleýärdim. Men käwat horda çykyş edýärdim. Onuň Moskwada okudum. Onuň Bakuda okudum. Geldim Aşgabatda. Birinji bas diýmek ýogy ses. Onuň gelemde 60-njy ýyllarda Alty Garlyf bilen duşdum. Alty Garlyf o teatrda da käwat işleýärdi. Ol wagtlarda ýolbaşçy bolup teatrda, rejissor bolup Yuli Meytusyň Maktumguli diýen operany goýdy 60-njy ýyllarda. Men hem şo taýda Maktumguliň kakatynyň keşbini ýerine ýetirdim. Alty Garlyf öwredýärdi bizi. Näýli çykmak sahna, näýli durmak, näýli aylanmak, çykmak. Hemme zady bize ýaş oglan gyýlara öwredýärdi. İşleýärdi biz bilen de, üns berýärdi bize, kän üns berýärdi. Men bagtly adam sebäbi men olar bilen kän işledim. Maya Kuliyeva, Anna Kuliyeva, Alty Garlyf. Neşeýerde Babar Nanowyň filmde Sökbetde şkolunda da bir aýdan zady bar. Alty Garlyf oňa ssenariýny beripdirmi, okudyp. Okak gelýäberi, o kiçik öňünde de näme Babarnanam. Onuň buň içinde men mawyny oýnamalym, aşyny oýnamalym diýip pikir edipdir. Şol Türkmenistanyň halk artisti Babar Nanowyň ýanky gurrunlar bizde mirasyň hazynatyna durda şo filmde. Indi häzir şonu iýleşdirmede ýetirýär, hemmämiz üçin hem gyzyklylaşy zatlar. Men aýtdan kinomy düşürnip kellämedi. Ýene okdy, barsyny men tükremedim okdum. Ýene oňa deňişim bir kitany özbek kinosyna ýem düşüpdim. Türkmen filmde de bir film kinoda düşüpdim. Ýene bir gün studiýaga gelemde Alty Garlyf menden sorady, "Baga näme iş edýäň?" Men aýtdym, "Şu edýoklarda bir kino düşüp ýok, bagym şonu torsak dedim. Sen şu ssenariýany okap görsene." Maňa aýatladyň ssenariýasyny. Men okap gördüm. Evet, o tarafta men kino şöpümünde tereden okuyan Haydıroğlu bana verirken aktör hükmünde okap. Haydıroğlu bana verirken diyen fikirlerini okudum. Ben birinci gün okak kelimde okudum. Getirip derdim. Ne ayıl haladım? Doğrusu men halamadım. Sebäbi öňmen romanıga tow görýärdim, köp bir näse okap. Şol senariýany halamadım. Ýöne alta men halamadım diýip gaýdyp bilen ok, elbetde. Elbetde senariýa. Diýen dedim şo boldy. Onu urallardan näme oýnajak? Oň bir öýüdüň şeyler aydınına burun edinler. Şeyler ýagdaý bolýardy birden. Günümür soraýa. O da soramyza gadynyp soraman erti, büýüdüň toňsun geçe, altyna koýdy. Üçlenji dördüncü gün taňa ýoşukdyny aýdaldy. Aşa gün menden sorady. Hayroly oýnadyň gelýär. Hayroly gözüňe tutdy. Men bolşýar aýtdym. Artga pikremedim, o hakda burun etdim. Onu haçana maňa aşyry şolardan biri boldy, ýa-da başgalardan biri berdiler diýdim. Yanına dedik, yine bir okak görsün. Yine bir okak görsün. Ondan gelemden soň şeklen sefer okak gör diýenden eýýä menne bir hilek bir gorku başlady. Gorkum däniň şatlyk boldy abi. İkilençi sefer okak, şoňa da ünswer diýip artyga aýtmady, ssenariýa bolmady, muny ünswer diýip aýdan ha, artygyň rolunu diýip pikir eýýän menne eýda bol. Artygyň eşigini geýdim. Wagt geçdi. Hayır beni. Evet.
Sen yüzünü görkez, belki zarrı olaymazsın. Çağışı olsa kim bilir? Yine gelmeyi şuna diyeysen, bu kıyıya ne edip verilen? Ama taplara ne oldu mu daha? Biz yine Altıgarlı barada gurundeş olup ötüyoruz. Türkmenistan'ın halk artisti, görünükli rejissörümüz, dramaturg, artist, Altıgarlı'nın ömrü ve dörücülüğü barada aydınımızda Altıga Türkmen kino sunugutunda, Türkmen tiyatr sunugutunda üç müzik iyid kaldırdı. Altıga barada gurun edilmede yine şol yani Gappar Hümeşim bellek geçti. Şol Aygıtladım filmi Altıga'nın en bir naybaşı filmlerinin biri. Ol bunun 50 yıl odal 1966 yılın başında ekrana çıktı. Aygıtladım filmi. Biz sonra 9. sınıfın okuyucusuydik. Şol Aygıtladım filminin Türkmenistan'da Türkmen halkı tarafından şeyle bir kızgın karşılanıp şoňa gıdıklanıp seyredilen fırsat men yadımda. Tabi 1966 yılın Mart ayında bizim obamıza geldi film. Onu da Rus dilindeki. Sonra adamlar obanın 7 yaşarının 70 yaşarını çenli mektebin daşında ekran hükmünde olunýardy da. Mektebin daşında şol giyeceğinin bir vaktine çenli şol filme tomaşa edildiler. Altıga şu film bilen 1967 yılda Hindistan'a özünün dostu, yakın dostu Raj Kapoor'un öýüne gidiyor. Dilide halkara kino festival bolýar. Şoňa var ya öň tananok da. Onun sonunu Raj Kapoor aýgytlardy. Mesele görýär, aýgytlardy görüp, sonra nähilesi söýgüni iksan jowanyň söýgüsini gatyny pesip bile beripsiňiz dip sondan soň tanışýar. Doğru. Hava. Sonra Hindiler en goğuryal mihmanlarını gül destesini takýarlar da. Altağanın şol gül deste taklanına yine şonu demek isip başlaya. Sonra Raj Kapoor Altağa şol sepilyen Demekme karşı. Karşı sepilyen encam var. Şonu berýär. Şonu berýär. Ondan bir näçe berk berýär. Ödüne. Ödem dem kısmal bolýar da. Raj Kapoor. Raj Kapoor'um şoňal şo keselden ejir çeken bolýardy. Ine şol Altağa men talip döwrümde 1973 ýylyň oktýabryna Hindistan'da bolmak meser etdi. Şonu Bombay şäherine baranymyzda häzirki Mumbai. Bombay diýip adlandyrylýar da. Şonu toparmyzyň ýolbaşçysynyň haýyş edip Raj Kapoor'un kino studiýasyna bardyk. Şonu Raj Kapoor'un kino studiýasyna ay 4 sal pavilyonu bar eken uly. Şonu Altağa bilen Raj Kapoor'un portreti atyldyr. Biz gaty geň gördük. Şonu geň görüp soradyk. Bu diýdi, doğrudan siziň diýdi şu görünükli rejissörüňiz bäri şu ýere gelenine, Hindistan'a gelenine Raj Kapoor bilen duşup, dost bolup, ine şu iki beýik insanyň, iki beýik rejissör, iki beýik artist, bularyň ýoly şeýle gabatlaşyp, munyň özi Türkmen halky bilen Hindi halkynyň asyrlaryň jümmüşi bilen beýle halklar bilen dostluk, doganlyk gatnaşlary ýoly goýulan. Biz söhbetdeşligimizi Bibi Halipa bilen dowam edýär. Bibi Halipa ina şu wagt
şu mukamın sarı kina filminde bilýärsiz Karkaranyň aýdýan ýerine ýetiren aýdymlary aýdýaňy ýerine ýetirýäňi we elbetde size de altygarly bilen bir işleşmek nesler edipdir de. Indi bir şular hakynda size bir gurrun berseňiz, näýelik bir sizi çağırdy şu filme? Bu mukamyň sarı kina filmi köp adamlar bilen tanışmaga meser etdi meni. Nurhal Mehmedov diýilenne şoň derrew sady gödüňe gelýärdi, aýdymlar gödüňe gelýärdi. Onuň şoň aýdymlarynyň goşusyny ýazan Gurban Nazar Ediýew aýdymny ýerine ýetirýän Atagelli Garýag diýip, ne şol adamlaryň hemmesi birden gödüňe gelýärdi şu Nurhal Mehmedov diýenler. Taýda altygarly barada gurrun etýär bolmen Nurhal Mehmedov barada aýdyp ýerinden altaga weşek bolýanna altygarlyň aýgytladım kina filminde sadyny şeýle bir berip bilipdir de. Çöllüklerde şu öňünden saat çalyp urýar bolan çöllük gödüňe gelýär. Bir gowaly ýagdaý boljak bolan öňünden bir hil saat berýär, beş taýda bir hil bolmasa bir ýagdaý boljak diýenni adamyň kalbyna goýulýar. Ýani söýgü neme artyk bilen aynaň duşşak ýere gelýär bolan, şo ýerde bir enaýja saat çalýar bol, artyk bilen ayna duşşaro gürleşero diýip, emmeler öňünden gödüňe getir bermeli diýip ýazypdyr da. Şoň ýaly Mukamyň sarı kina filminde de illilik öňe sürülýärdi. Türkmen denanlaryna aýdym aýtmaklyk o döwürde aýyp görülýän ekeni. Biz aýdyp başlan döwürlemizde de kän aýdyp beren denanlar ýokdy. Maýa Kuliýewa bardy, Anul bardy. Adaçyk soňrak Medeniýet Şahberdiýewa aýdyp başlady. Şo döwürde bagşylaryň arasynda Nurjemal Adeýewa, Nabat Nur Muhammedowa, Sülgün Merekdelliýewa, Akjogul Muradowa, ne şu bagşylar bardy. Şo döwürde bir döwürde işlän adamlar da bir döwürde bagşy bolup hyzmat eden adamlar halka aýdymlanmady, gadym aýdymlanmady, halkyň ýüreginden çykmady ýaly ýerine ýetirip halkyň ýadyna galan adamlar. Men 67-nji ýylda Thomas Ştaýda Çeperovçyň festivaly geçirilende men şu ýerde iş alyp galdylar, teleradio ýaýlymlaryna. Şonu men aýdyp başladym. Men şu aýdymlanma eşdip altygarly Nurhal Mehmedowdan haýyş edipdir. Bar şo ýyly tapyp gel, haýyş et şu mukamyň sırnaky garoýda oturup hiňlenýän aýdýan ýerini bize aýdyp bersin diýipdir. Gelip aýtdy Nurhal Mehmedov işleýän ýerime geldi. Şeýlik çuwanydygyny görüň şol adamlar. Şondan Nurhal Mehmedov gelip altaga sizden haýyş etdi. Şo garaýyň içinde aýdýan aýdymna aýdyp berermisiňiz diýip gelip maňa aýtdy. Men aýtmakdan çekinemek diýdim, men başardymdan aýdaryn. Ýöne olar ýaly adam maňa anam bildiren bolsa, men ýok diýip bilmeýän, höwes bilen aýdaryn. Ýöne ilki bilen men şol aýdymyň näme hakda aýdylýanlygyny, şol aýdymyň näme diýjek bolýanyny düşünmeli. Düşünmesem aýtdym, aýtmadym bir bolanyň halkyň ýüregine ýakmaz olaýdym, ýüregine galmaz. Men şonu düşündirin maňa diýdim. Ondan şonu gitti de altagadan sonra gelipdir şu ne mazmun näme manysy bar, näme aýtjak bolýar şol aýdym diýip sorýa diýipdir. Ondan gelip täzeden maňa düşündirdi. Kina filmde şol aýdymyň üstü bilen gyýyz uýuljaňlygyny bermeli, gyýyzyň terbiýesini bermeli, ene ata hormatyny bermeli, ulakça syýlagyny hormatyny bermeli şol aýdymyň üstü bilen. Nähil raget aýtmalyka. Gaty kän pikirlendirdi meni. Ondan berden Moskwaga gidip ýazdykda bizden ol şol aýdym orkestr, ulu orkestr üçin ýazylan aýdym. Gaty ulu orkestr üçin. Onu şol aýdym ýazdygam biz orkestr bilen. Ondan Nurhal Mehmedowdan haýyş etdim ýazyp oturan soň Moskwada. Bir ýarym sagatçyk alaýda sonra da şulardan bir duýtaryň ýanyna da aýdyp göreller şuny. Türkmenistanyň halk artisti Akmurat Şarifow ýanymyzda. Şonu ýarym sagatçyk allysan baryp haýyş edip durul bir aýtdyrlar. Ýarym sagatyň içinde bir sapar türgünleşdik. Bir sapar ýazyp, üçüncü sapar gowy edip ýazdyk muny. Ondan getiripdir altaga diňledipdir. Şo ýerde şu kino film başynda çägeliň üstüne gyýylan läle kakýan ýerleri bardyr. Şo läle kakýan ýerde de gyýylan ýekelikde aýdýan aýdymlyň neme sesini men berdim. Men aýtdym şo taýda läle dedi.
Ondan demek bu tayda aytacak bolýan adam altaga dinledipdirler. Inha şu gerekde bize orkestr nämişle o döwürde diýip şu begenip atmany saýjak bol. Benim ahım yara yetişirmik. Hey hey hey. O wisarmik. Maruptan masriga yetenler. Hey hey hey. Hey hey hey. Aşık mağsuğuna yetişir mi kız? O wisar mi kız? Yarından ayrılan garip kekiller yar. Hey hey hey, hey hey hey, hey hey. Yine kahkah vurup, yine kahkah vurup gülüp. Gelme! Men aytdım kalkacan. Ey Allah! Ey Allah! Kalkacan. Kalkacan. Vakti idem. Ne molly? Ey tavu! Mena gownungdan tursak boldum. Saate öde goýýan sen. Namusyma diňep saklanýdym. Görnätdi. Kalkacan. Yürüydim. Gaty gowy hiç ýatdan çykmajak işler bitirip halkyň ýadyna galan adam, taryha giren adam, biziň taryhymyzda ýazylan adam. Olar ýaly belin ägirtlemez bardygyny men gaty begenýän. Şu zatlary bize mümkinçilik berýär hormatly prezidentimiz. Halipalarymyzy ýatdan çykarmaly, öten geçen halipalarymyzy ýatlap durmaly. Şolar barada kätena ýokary okuw jaýlaryna duşuklar geçirilýär. Onuň ýatlap durmagyň özüm şol adamlary tirtegine galdyrmakda. Altıgarlyň mukamyň sırrı filmi 1974-nji ýylyň noýabr aýynda ekrana çykdy. Men Altaga onu görüp yetişip bilmedi. Görüp bilmedi. 1968-1969 ýyllarda olarky Molla Pesat Nakı Türkmen Döwlet Drama Teatrynyň studiýasy bardy. Şonu okumak meser etdi maňa. Şonu biziň moğollarymyz Türkmenistan halk artisti Aman Gurandurdiýew, Türkmenistan atgadan artisti Oraz Çerkezow, Türkmenistan halk artisti Nurmuhammed Keşikow tagy
Şol belli artistleri, rejissörleri, yazıcı şairleri çağırırdılar. Duş kururdular. Yine sonra bir gedek Altağan'ı çağırdılar. Altıgarlığı görmek, dinlemek bizim için ören bir şeyli bir buytandırıcı fırsat boldu. Altağa bilen duşumuz bir saat niyetlenen duşuk bol 3 saattan daha geç gitti ol. Ay şeyli bir şahanda adam eken, şeyli bir gülüşüp, degişip Altağa bilem näme gurrungy şol aýgytladyň filmine syrykdyr ya, talipler bolup. Altağadan soraýas, Altağa şol aýgytladyň filmi düşürüşiňiz barada gurrun bereň, keşpleri paylaşyňyz barada. Ine ýa-ni apar mes Baban nanymyň şol Artyk babalyň rolüni Berlin var da ýetdi. Altağa şonda bize şeýlerek gurrun berdi. Artyk babalyň rolüne bir 7-8 adam hüdürlenir eken. Yöne şol Baban Nanof men ol babaga bilenim kan duýdym bolmak mesir etdi maňa. Şol babaganyň kakasy seyis bolan. At bakar bolan da. Babaga oglunlugyndan şol at bilen bagyr badyşan adam. Ata minip düşüp çapyp onuň şol babanyň diye ata minişini, çapşyny, atyň üstünde oturuşyny görüp boldy. Artık babal şu diýdin diye. Altağanyň ömründe bir biziň medeni mirasymyzy, biziň taryhy mirasymyzy, biziň geçmişimizi, bir türkmen oğullarının yaşayışını, toy däp desturlaryny hemmesini ajaýyp görkezip bilen ajaýyp eser be. Şu gepleşigimizde ine taýarlap ýörkäk, gyzyklanyp gördükde şu Altıgarlyň bir kim dogan garyndaşlaryndan kimler barka diýip Altagan gelini, tumor gelinece bilen söhbetdeş bolduk. Altagan at taklany, Altıgarly ana şeýle kimne Bayram Garlyf attyklary Altagan ýaşap ýör aramyzda şu biziň gödel paýtagtymyzda olar ýaşap, işläp ýörler. Bize mine dörejiçilik topormuz bilen bir şolaň öýlerine bardyk. Mehriban ýerleşler gelin häzir şol bir söhbetdeşligi ählimiz bilekde tomoşa edeliň. Mehriban ýerleşler ýa-ni biz size şu mirasyň hazinesinden şu Altagan öz howlusyny, öz aktyklaryny, ogullarına gowunyp duran pursatlaryny biz ýa-ni size ýetiripdik. Bize mine dörejiçilik topormuz bilen mehriban ýerleşler şu agdywer maşgala Altagan Altıgarlyň uly oglunyň öýüne mihmançylyga geldik. Tumor Garlywa siz bilen tanışmak, Altagan aktyklary bilen tanışmak, onu da Altagan at taklanyň Altıgarly bilen tanışmak biz üçinem, biziň ýyleşlerimiz üçinem diýsen gyzykly hemem ýakymly. Inni Altaga hakyna bir gurrun berseňiz, öýde nähille Altaga? Altıgarly maşgalasyna gel bolup geldim. Men bu maşgala gelemne men bir ýyla çekinýädim. Emma olar meni güler ýüz bilen kabul etdiler. Gatty söz bana diýmediler. Şoň üçin men ýuwaş-ýuwaşdan bu maşgala girişdim. Altıgarly barada ören köp gurrunlar edip bolar. Bu ören üýtgeşik adamny, güler ýüzli, alçak, açyk göwnü adamny, häsiýeti boýunça ören dehmet ýar adamny. Etýän işini ören ihlas bilen ederdi. Mihman söýer adamny. Biziň öýümizde Maya Kuliýewa, Жанна Белянская, Liza Karayeва, Berdiker Babayev, Muhammed Çerkezow, Hoca Annayev, Galyçberdiýew dagy
mehmançılığa köp gelýärdiler. Goňşularym gelýärdiler, dogan gardaşlarym gelýärdiler. Altygarlyf ören güler yüzlü adamdy. Mehman öýe gelende güler yüz bilen öňünden çykardy. Salamlaşyp öýü törüne geçirip çay berip gürrükdeşlik ederdi. Değişerdiler, gülüşerdiler. Erkek adamlar kuş oynamany gowurýardylar. Altygarly we kuş oynamany ören gowurýardy. Giýjen ýarna çenni dosty kılıç berdi filan kuş oynardylar. Palaw gowurýardy. Palawam hökman näme ýagyn köpat diýdi. Anna kolivna senniä näme ýagy köprak goý, 2 käsede 3 käse goý diýdi. Sebäbi palaw ýagly bolmaly. Onuň palaw ýerine de çemçe bilen iýmeýärdi, eli bilen ýerdi. Onuň palaw eli bilen ýetenýä, elin hakyky palawny ýeňne diýe, elin ýag bolmaly ýerdi. Onuň göýek gotap gowurýardy. Onuň gyzgynjak çapady gowurýardy. Çal bilen çörek ýemäni gowurýardy. Diýe çal ören gowurýardy. Her bazar güni bazara gidip diýe çal getirdirdi. Indi altagan atda kılany altı nähili? Bir miňdeşlik barmy altaga bilen? Altagarly ýaly ören zähmet söýär. O etýän işini jany teni bilen ýapyşyp etýär. Atapçy bolup işleýär. To'g'ri. Qaqasy men ýollaşym Murat. O da kinostudiyada işleýärdi. Filmleri türkmen diline terjime etýän rejissor bolup işleýärdi. Şu ýerde altaga berilen bayraklar diýdiňiz da ýaňy. Hawa şular hakynda da bir aýtsaňyz. Yani aýdyşym ýaly Altygarly ören zähmet söýär adamdy. Şo etýän işini jany teni bilen ýapyşyp şonu iň ýokary derejede etjek bolup çalışýardy. Bu adam ören köp okayan adamdy. Olaň öýünde bir ullakan otag bardy. O otagda da müňlerçe kitap bardy. Şo kitaplary haçan okap ýetişýär diýip men özüme soraw berýärdim. Altygarly eline elmydamy kitap bardy. Onu şo kitap okanyna da hökman eline de galam bardy. Şo kitaby okanyna kitapda galamçygy bilen belli ederdi. Onu şo belli edibem öz iş depterlerine giňişleýän ýazardy. Onuň ýene bir aýtjakdadım, Altygarly bir näçe daşar ýurt dillerinden bilýärdi. Altygarly ören saz gowurýan adamdy. Hakyky sazandan barmaklary ýaly inçeden gelýän uzun barmaklary bardy. Şo barmaklary bilen dutar kirişlerine kakarda saz çap başlardy. Şo saza öz kalbyndaky duýgulary, pikirleri beýan etýän saz çalardy. Şo sazyň ählileri şo adam men gulaklymyna ýaňylypdyr. Altygarly ben aýgatly adam filmi, şeýle şowly filmlerden biri boldy. Bu film bir näçe gedek kino festivallarda bayrakly ornary münasip boldy. Şo elimne tutur saklap duran heykelim bu 1966-njy ýylda Kiýew şäherine geçirilen kino festivalda şo filme berilen bayrak. Ine altaaqyna köp zatlar görüň berdiňiz da biz üçin şeýle gyzykly hem ýakymly. Size ilmedama döwletli ojaklaryňyzda gülüp oýnak gezmek, çağlaňyzyň, aktyklaňyzyň wagtynda gowunyp ýaşamak meser etsin. Taňry ýarkatyn. Hormatly prezidentimiz medeniýetiň, sungatyň ösüşine uly tagalalar etýär. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutumly işleri rawaç bolsun. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun.
Ne şu Altıgarlyň Maktumul film hakkında da bir söhbet etsek. Sonra Türkmen Film Kino Studiyası Maktumul Prağı barada öz akıldary barada kino surata düşürme bu niyeti dünya. Köp wagtlap ssenariýanyň üstünde işleýärler. Ahir soňy 1967-nji ýylda kino ssenariýyny tasdiklap alýarlar. Onu Altıgarly Hayt Muhammed Yakup tagyýar ýa-da. Ýanky diýişiňiz ýaly hemme şahirlaryň içinde Maktumuluny Altıgarly gatty gowy görüpdir. Ol ýatdan bilýär eken köp goşgularyny. Ine şoň üçin filmde filmin senaryosu nämeden düzülýär? Şol Maktumuluny ýazan goşgulary bar. Şonda öz ykbaly barada, öz ömrü barada aýdylan zatlar barda. Ine şondan şeýdip düzülüp esasy içinden geçýän pikiri aydınlaştırıp şeýdip senariýa ýazylýar. Aýgatlardy filminde Mawin keşminde çyksadan ýaş artisti Hummat Mülligi göz astyna alýar o. Maktumuluny suraty düşürende de kan ýanky diýişiňiz ýaly sinagdan geçirýär. Emma şolaň içinde Hummat Müllig gatty gabat gelýär. Sen Maktumuluny oýnarsyň diýenden soň Hummat Müllig bilen men kino suraty üçin dörejlik topary terdarabada gidenne men sorak berenimde sen Maktumuluny oýnarsyň diýen soň giýjilerine ýatmadym diýär. Gat hormat goýar eken Maktumula Hummat Müllig. Ine şeýdip Bay Muhammed Qarriýew osa Määt Köseýew tagy bilen hem duşdum diýär. Olar Maktumulu şunasda, şolar öle gürleşip onuň Maktumulunyň bolan yerine de gidip geldim diye. Bu babatda elbette bizim zihinli rejissörümüz, artistimiz, dramaturgumuz, Türkmenistan halk artisti Altıgarlyň Maktumulu filmim, ine şol Maktumul Praga goýulan hormat tyýlag, onuň onlaky şol keşfi, Maktumulunyň keşfini canlandyran Hummat Mülligim, Türkmenistan halk artisti Maktumulunyň ýaşlyk döwrüni bermegi başarypdyr. Ona näme häzir Türkmenistanyň halk artisti Altıgarlyň şu Maktumul filminden illeşlemede bir parçany hödürläliň, soňanyň tökötdeşligini dowam edýär. O nämedir iýmediler, doýdular. O nämedir uluw güne goýdular. Ol kim eýdi? Dawanyndan soýdular. Şahir olsan sondan bile haber ver. Ol didardır. İyimediler doydular. Ol namazdır. Kıyamata koydular. Nesimini davanından soydular. Bizden salam olsun cevap söyledin. Berekallah. Allah behin merpiliptir. Yani yine kim var? O nedir? Dervizesiz kaladır. Ol kömüldür. Dervizesiz kaladır. Maktumuli, yenine şu suala cevap ver. Ol nedir? Ayağı yok, tavusyan. Ol yılandır, ayağı yok tavusyan. Roturdan olmuyor. O nedir? Adam yağlısı diye. Bedevatlar adam yağlısı diye. O nedir? Toprağı üstte sürünmez. Erenlerdir delil bolup sürünmez. O nedir? Hiçbir doğru bilinmez. Şahir vurun sondan bir de haber ver. Yalan vururum, hiç şurada onu öğrenmez. Men neyle bak. Yine de ştaýda bir bellek geçmeli zat var da Altıgarly diňe bir dramaturg, ýazyjy, artist, rejissör däl ol şeýle hem şahir hem bolupdyr da. Dosty Wel Muhadowa bagyşlap ýazan bir goşgysyndan 2 wende okap beresiň gelýär. Bu goşgy 1952-nji ýylda ýazylypdyr. Öýle dostum, 2 edek laureat, beýik hormat, şeýle baha, şeýle at, Kasam molly seniň sadyň halkyma salam berdi, ertirme ýalkyma. Jana gelen zöhre bilen tahir da, sana sağ ollydy ölen şahir da, dirilere zehin versin owadyň, gelecek biz üçin saýrasan sadyň. Olar ikisi bile opera balet teatrında işlendi. O şol saçak bir
saçak alışmadığan bolsalar kärde sökmünne olar gaty ýakyn bolupdyrlar bir. Altağanın durru uğurlarda da, koşkuda da, senaryoda da, kino sunatında da, tiyatr sunatında da degine adam olandan ülkede. O Altağan yine de bir ilkinci filmlerinin biri Ayna Çeper filmi. Hawa. Şu hakkında da bir görüňäsek. Ayna ilki piyesa bolýar. Onu ilki kabul etmeýärler. Baýry teatrlarda goýmaýarlar-da. Kakada tejenin halk teatrlarında goýýarlar. Elbette o ýerde adanyň belli bolşan Ayna atly gyzyň onun bilimli sowatly bolup şu döwür talap edilen kahramanlaryň biri de Aynada Altıgarlyw Daşoğluň drama teatrında, sazda drama teatrında işläp ýören bir hiç kime näbelli artykçalygyny tapyp hojumyň kesbini berýär. Şondan soň artykçaly kino sunuwatyna beýleki kino rejissörlerim çagyrýarlar. Şu wagtda da meni Bulat Mansurow Şükürbaxşy filmine çagyrdy. O iki san kesbi berdi. Mehmet Yarxan bilen Çapyxany iki milletiniň hanlarynyň öňünde goýulan maksatlary şol diýmek üçin o ýerde artist etmezçiligi däldi. Şu bir pikiri bermek üçin de näçe Ayna filmi öz döwri giň tomaşaçylar köpçilik tarapynyň gowy garşy alındy. Şununa bir şeýle ussat rejissörmiz Türkmenistan halk artisti Altıgarlyw hakynda bir söhbet etdik durmuşy we bir döredüçilik hakynda. Elbette Altıgarlywyň döredüçilik hakynda o hakda bir gepleşiň dowamyny aýdyk gutorar ýalak däller. Sebäbi ussat rejissör biziň halipamyz hakynda aýdara zat diýsen ken. Hormatly mehmanlar, şuň biziň gepleşiňimize gelip, biz Altağa hakynda, Altıgarlyw hakynda şeýle görüňler berdiňiz. Köp sag bolun. Biz size näme işiňizde ul üstünlikler arzu edýäs. Biziň halipalarymyza şeýle hormat goýan arkadaşymyza şu pursatda köp sag bolsun aýdýar. Biziň medeniýetimizi we sungatymyzy ösdürmäne goşant adamlarymyza gowunmana haklydyr diýär hormatly arkadaşymyz. Ine şuň kunida biz şeýle halipalarymyzyň birini ýatladyk. Mehriban ýerleşler, biz siziň ähliňizde ýene bir gezek jan saglygyny, arsal döwletçiligi, maşgala agdy birini arzu edip şu gepleşiňimizi geçirip gotorýar.